Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň meýnamy tesasyna geçirilýän ýarışlar ýurdumyzyň ähli künjegini gurşap alýar. Garaşlar baky bir tarap Türkmenistan bede we atlat murady mekaniýalyna gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman terdanymyzyň beden terbiýany hem-de sporty ösdürmek boýunça maksatnamalarda beden terbiýe sport olimpiýa hereketleri arkaly sagdyn durmuş ýerlerini hassa ýaýwanlanmak, ýaşlary beden terbiýe we sport ulgamyny durluk hünärlere ugrukdurmak baradaky döwlet siýasatyndan ugralyp, zehini türgünleri ýüze çykarmak maksady bilen geçirilýän ýarışlar üstünliklere beslenýär. Ýurdumyzda sportun bir näçe gönüşleri boýunça ýarışlaryň ýygy-däli guralmagy türgünleri tejribe toplamaga mümkinçilik berýär. Ýarışlar zehini türgünleri ýüze çykarmak bilen bir katarda sportun belin ösüşleri utgoşýanyny eşkar edýär. Bank ulgamynyň hünärmenleriniň arasynda ýeňil atletika boýunça Türkmenistanyň Halyk Bank Paýdarlar Täzirçilik Bankynyň gurulmagyna Bank 2026 kubogyny almak üçin geçirilen ýarışlar Pudo işgäriniň sport babatda barha kämilleşýänliklerini görkezdi.